Türkmenistanda doların qara bazardaki nırxının duydansız aşaklap sonra da yokorlanma neticesinde onun Türkmen manadyna bolan hümmeti durnuksuz bolmağında galyara. 2 dekabrda ýerden Balkanda doların qara bazardaki nırxy 15 manat 50 teňe çenli aşaklady. Günün ikinci yarımında onun bahasy yeni yokorlanyp başlady we 18 manada qaldy. Şeýle ýagdaý aşamatda hem gaýtalandy. Soňky günlerde ýurtda doların qara bazardaki bahasynyň durnuksuzluğu dowam edýär. Mundan ozal qara bazarda 20 manat bahalanan bir Amerikan dollary 28 noýabrda 18 manada we 1 dekabrda 16 manada çenli aşaklady. Habarçylarymyz dollaryň durnuksuz bahasynyň köp telekeçini dowlu düşürýändigine, olaryň käbirleriniň söwda etmekden ýagny öz haritlaryny satmakdan saklanýandygyny aýdýarlar. Sewdegerler haritlaryny arzan satyp maddi ziyan çekmekden gorkýarlar. Sebäbi olar dollaryň aşaklamagyny, häkimetleriň bayramçylygyň öň ýanynda haritlary arzanlatmak üçin olanýan oýnuna meňzedýärler. Dip Balkan'a habarçymyz belledi. Türkmenistanda adatça ulu bayramçılıklaryň öňü sirasynda bazarlarda we döwlet dukanlarynda emeli azyk bolçulugy, arzançylygy we köpdürlügi döredilmäge çalşylýar. Ýöne bu ýagdaý gysga wagt dowam edip, bayramçylygyň ýygyany emeli bolçuluk ýok bolýar. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistan daşary ýurt valutasynyň erkin söwdasyny çäklendiren soň ýurtda valutanyň qara bazary emele geldi. Merkezi Bank dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygynda saklaýar. Dollaryň qara bazar bahasy bilen resmi alış-çalış narhynyň arasyndaky 5-6 esse tapawut dowamly saklanýar. Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň studentlary indi ýaragly güýçlerde doly möhleti berja etmeli bolarlar. Käbir paýtagt universitetleriniň studentleri bu barada habarly edildi. Harby bölümleriň ýatyrylmagy baradaky habardan başga da ýurtda harby borçlar barada kanuna goşmaçylar girdildi. Paýtagtdaky käbir universitetlerde harby bölümüň ýatyrylmagy barada habar studentler we olaryň enatalary azatlygy gurrun berdiler. Hususan Daşgabatyň Transport institutynyň okuwçylaryna bu barada sentýabr aýynda habar berilipdir we olardan resmi namalara gol çekmek talep edilipdir. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinde okuwyň başlanan ilkinji günlerinde studentler resmi nama gol çekmäge mejbur boldular. Bu dokumente gol çeken studentiň bilim edarlarynda harby bölümüň ýatyrylmagy bilen ylalaşýandygyny we hiç ile arşikatynyň ýokdugyny aýdan bir madda bar. Bu kararyň islendik wagty ütgäp we öňki ýagdaýyna gaýdyp gelip biljekdigi aýdylýan başga bir madda hem bar. Diýip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrunlaş bolan çeşmeýär. Studentleriň sözlerine görä resmi nama gol çekilenden soň dokumentin göçürmesi hiç kime berilmändir. Bu wagt içinde harby kafedrasy bolan ýokary okuw jaýlarynyň okuwçylary diňe 40 günlük harby okuw tamamlaýardy. Indi resmi nama gol çekilenden soň olar universitetlerinde harby bölümüň ýatyrylmagyna razylyk bildirdiler. Şeýle hem resmi nama gol çeken studentler adaty harby gullugy berja etmek bilen ylalaşdylar. Diýip studentler gurrun berýär. Olara gulluk möhletiniň näçe wagty boljakdygy aýdylmandyr. Ýöne okuwçylaryň okuwy gutarandan soň indiki ýyl gulluga gitjekdigi ma'lum edilipdir. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde doly gulluk möhleti 2 ýyldan ibarat. Azatlyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä studentler we olaryň enatalary bu ýagdaýdan nägeli bolýarlar. Emma hiç kim garşy çykyp bilmeýär. Çağlary universitetden aňsatlyk bilen hiç ýyly sebäpsiz gowulyp bilinýär. Çağsyny ýerleşdirende hemmeler uly para berdi. Diýip çeşmeýär we köpçüligiň kenedem okuwa salmak üçin ýygnan bergilerini doly üzmänligini belleýär. Transport universitetiniň studentleriniň sözlerine görä bu okuw jaýyna para ortaça 12 000 Amerikan dollaryna barabar. Mundan başga da okuwçylar 40 günlük harby okuwyň bahasyny төлediler. Geçen okuw ýylynyň ahyryna ýagny may aýynda studentlerden tölegiň ýarysy 700 manat ýygnaldy. Şu ýylyň 15-nji sentýabryna çelini bu 700 manat ýygyna gaýtaryldy. Diýip çeşmeýär. Resmi çeşmelerde ýokary okuw jaýlarynda harby bölümüniň ýatyrylmagy barada habar berilmedi. Bu aralykda Türkmenistanda harby gulluk barada kanuny ütgetmek ýerdildi. Oňa laýyklykda hususan da goşun gullugyny ýyda süýşürmek mümkinçiligi göz öňünde tutulýar.
Aşgabatyň aeroportunda migrasiýa we gümrük gulluklarının işgärleriniň eden etdilikli hereketleri, ýolagçylary gödök çemeleşmegi, olary dürli haýwatlary atyp gorkutmagy ýaly wakalar köpeldi. Bu barada daşary döwletlere sapar edýän we ýurda dolanýan türkmenistanlaryň ençemesi gurrun berdi. Aeroportyň işgärleriniň ýolagçylary gödök çemeleşmegine beýleki uçarlarda gelen ýolagçylar bilen bir hatarda 18-nji noýabrda Türkiýeden uğrap Aşgabada gonan uçarda gelen türkmenistanlylar hem sezewar boldy. Olaryň sözlerine görä migrasiýa işgärleri käte ýolagçylaryň resmi namalaryny ogurlaýarlar. Ýolagçylar ilki migrasiýa gullugynyň işgärleri garşylaýarlar. Olar köp ýolagça haýwat atyp organ işgärlerine jaň etmek bilen gorkudýarlar. Olar paýyş sözleri ulanyp ýolagçylar bilen juda gödek gürleşýärler. Şol güni bir migrasiýa işgäriniň bir gyzyň pasportyny we student şahatnamasyny ogurlandygyna şaýat boldum. Ol gyz aeroportyň başlygyna çykjakdygyny aýdan soň migrasiýa işgäri onuň resmi namalaryny gyza tarapdyňdy. Ýolagçylar diňe migrasiýa dälde eýse gümrük işgärleriniň özlerini alyp barışlaryndan hem şikaýet edýärler. Ýolagçylaryň ähli gosgolumlary monitordan geçirilýär. Muňa garamazdan gümrük işgärleri ýolagçylardan öz çimadanlaryny açyp süpge döredip biljek zatlar görkezmegi soramaň deregine 5 adam bolup bir çimadanyň daşyna geçýärler. Olar çimadany açyp ony aldygyndan dörüp başlaýarlar. Olaryň ellerinde ýürüti illikler hem ýok. Olar ähli gosgolumlary dökýärler we soňra da ýolagçylardan ýygyna salmagy isleýärler. Olar edenlerini edýärler. Dip başga bir ýolagçy anonimlik şertinde aýtdy. Ol ýurdun gümrük işgärleriniň daşary ýurtly ýolagçylara çemeleşişini görende olaryň hereketleriniň özüni we beýleki ýolagçylary diňe gaharlandyrman, eýse utandyrandygyny hem belleýär. Olar daşary ýurduň raýatlaryna hasda gödök çemeleşip, olary gorkudýarlar we üstünden gülýärler. İşgärleriň biri daşary ýurtda bir ýolagçynyň çimadanyndan bir gutu çilimi alyp arkaýynlyk bilen jübüsine saldy. Bu gözlük dälde talaňçylyk bolýar. Aeroportyň işgärleri özleriniň eden etdilikler we jenaýetler üçin cezalandyrylmajakdyklaryna dolu ynanýarlar diýip ýolagçy belledi. Türkmen raýatlary ýurdun migrasiýa we gümrük işgärleriniň ýolagçylary gödök çemeleşýändigi barada ýyllar boýu aýdyp gelýärler. Türkmenistan halkara uçar gatnawlaryny 2020-nji ýylyň martynda togtadyp, olary 2 ýyldan gowrak wagt soň, ýagny şu ýylyň maýyndan bäri bölekleýin dikeldip başlady.